Salam dostlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Rusça, Türkmençe söz dilimlerini öğreniriz. Gelin onda başlayalım. Пробить. Пробить. Deşmek, Пробить стену. Пробить стену. divarı deşmek, Ощутить. Ощутить. duymak, Ощущение. Ощущение. duygu, Невозможный. Невозможный. mümkün değil, çydap bolmayan, Невозможно жаркий день. Невозможно жаркий день. katı suwun, Мигать. Мигать. kırpmak, Мигать глазами. Мигать глазами. gözüňi kırpmak, Принимать. Принимать. kabul etmek, Принимать больных. Принимать больных. sırkawlar kabul etmek, Отменить. Отменить. yatırmak, Отменить приказ. Отменить приказ. buyruğu yatırmak, Кипеть. Кипеть. kaynamak, Вода кипит. Вода кипит. suw gaynayar, Egerde bizim kanalymyza agza bolmadyk bolsaňyz agza bolun we jaňjagy basmagy unutmaň. Video görüňize ýaranmasa like basmagy unutmaň.